bolmagy hem de älim giňişliginiň gizlin sırlaryna içgin aralaşmagy gelýärler. Hormatly prezidentimiz bu ýerde din jalyan, dürli oýunlary gumra bolup bilen çağalar synlap, olar bilen söhbetleşip boldy. Sonra milli liderimiz bu yere din jalmaga gelen Bagtyar Baralyň ählisini özüniň daşyna jemläp, olaň hal ýagdaýlary öwrenýän zatlar bilen içgin ýyplandy. Çağalar hormatly prezidentimize mehriban watanymyzy, bilent işleri bitirýän halkymyzy wasp edýän goşgular aýdyp berdiler. Ediz atamcan, meniň adym Şowlameli, mehriban atamcan. Häzir men insan goşgyňyzy aýdyp berýän. Uçarda uçup bilýän, taňsyrmanan başarýa. Kambayınna buğdayarda, asla kemini koymaya. Ahanata atlanıp, dürlü oyun oynatya. Sağlık yolun geçmekte, hemme görüllü olya. Kalkınış gemisini, erkekmenin başarıya. Ahtaralı yarışta, ilkinci bolup gelya. Acap binalar kurdurya, bizi canından söyya. Balıcıklarım diye, arzulamız hasil eden arkadamız bizde var. Nahrivanımız bizde var. Kahramanımız bizde var. Benim oğlum koyakıdan, ben kakıllacağım. Enverce, gelede kıllan, doğul oğlancım. Ben sana bilen, harplarım tanayan, suratım çekip bilen, hüsrinin ovadan topya tapilen. Benim adım Leyli, edim bana sağlık diyeceğim diyeceğim. Ben hoş aydık başlasam, himmeleri insaf yalar. Buldur yağız köptinaney. Atam dedi alkış basın, izil Allah'ım atam Vallahi vallahi ne Leyli oğlum. Annenin kim? Değil mi? Var geç. Leyla benim adım. Ben meşgul aydık bereyim. Yaşıl toğum parlayan, enedini sayrayan, büyük binalar kuruyan, şehirle devlet yurda var. Belediye koşulları kuran, halkını canlı sayan, nesli arkada duran, hakkı konar bizde var. Benim size koş kalp vereyim. Olaydan Çiçicik çağa boğazdan da hayni. Arkadam, benim için şeyler evi. Arkadam, ben seni canına severim. Bilemesin. Hawa. Şu görnüşlerden ma'lum bolşy ýaly. Hormatly prezidentimizin daşyna jem bolan körpeler öýleriniň öwrünen ajaýyp goşgularyny gidekli gedegine aýdyp, olar bir ajaýyp portada hasda ýatda galjy duýgulara beslediler. Çünkü bir ýerde hormatly prezidentimizin tapşyrmagy boýunça şadyan körpeleriň ählisine dürli oýuny başlar sowgat berildi. Şeýle milli liderimiz bir ýerde her bir topara ýol başlyk edip gelen terbiýeçiler bilen söhbetleşip boldy. Topar ýol başlar öňü bilen hormatly prezidentimize ýurdumyzyň ähli günjeklerine, okuw mekdeplerine, çağalar baglaryna işlemek, körpe nesillere bilim terbiýe bermek üçin ýokary derejeli şertleň döredilýänini aýdyp, tüý sürekden hoşallyk sözlerini ma'lum etdiler. Hemde üyeler üçün edilýän alada münasip jogap bermek ugruna ýadysyz ähmetlerini gaýgyrmajakdyklaryny aýtdylar. Milli liderimiz merkeze çağalan iýligdirli getirilýänini kanagatlanmak bilen bellep, körpe nesilleň bir ýerde wagtlaryny hoş geçirmekleri hemde dünýä garaşlaryny giňeltmekler üçin ähli zerur şertleň döredilýänini aýtdy. Şeýle-de bükünjogyň türkmen ýaşlary üçin peýdaly taraplarynyň bardygyny bellemek bilen hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ähli mekdeplerinden, çağalar baglaryndan düzülen toparlaň älim din jaş merkezine her ýylda bir gezek tüýlegsiz girip bilmekleri üçin zerur şertleň döredilmeligini aýtdy. Çünkü bir her bir ýaşlaň aňyna, kalbyna ýatdan çykmajak pursatlar bol. Ol türkmen halkymyzyň nesilden nesle geçip gelýän giň dünýä garaşly, çağa terbiýesi bilen aýrylmaz baglanşyklydyr. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň dürli günjekleriniň mekdeplerinden we çağalar baglaryndan gelen topar ýol başlaryna bolsa, nesil terbiýesi ýaly jogapkärlik we mukaddes işlerine üstünlik arzu etdi. Sonra hormatly prezidentimiz bir ýerde öz wagtlaryny şadyan geçirýän körpeleň haýyşlaryny kanagatlandyryp, olar bilen ýadygarlyk surata düşdi.